Aydın sahada çıkışlar bilen utgaçly dowam eden dawaranyň şäklerini arkada futbol toparynyň ýol başçysy Amanow täze şegerin futbolçylarynyň awraly halkary ýarışynda çempion bolmak münasibetli alan kubony arkada şegeriniň häkimligine uly hormat bilen gowşurdy. Arkada futbol toparynyň çağırş ligasynyň final ýarşyna üstünlikli çykyş edip çempion ýen derejä münasip bolan onu alamatlandyrýan kubok Türkmen sportunyň faýdaly ösüş ýoluna düşendigini aňladýan nişan hökmüne kabul edildi. Meclisin başlygy hormatly prezidenti bilen kararyny okumak bilen taryhy pursatlara ul orun berli. Arkadaly gahrman serdarymyň şahsy paýyna münasip bolan arkada futbol toparynyň oýunçylarynyň hoşallyklarynyň çägi ýok. Ýurdumyzda sportuň islenlik görnüşi bilen meşgullanmak, öz ukyp başlanmagyny açmak üçin, dünýä çempionatlaryna gatnaşmak üçin ähli mümkinçilikler döredilýär. Çünki hormatly prezidenti bilen hem de gahrman arkadamyň saýasynda ýurdumyz sport mekanyna urly. Dünya ýüzünde türgenlerimiz ýaşyl togumly belente parladýarlar. Bu içeri bolsa munyň aýdyň nyşanydyr. Soňra hormatly prezidentimiň resmi namasyna laýyklykda arkada futbol toparynyň ähli oýunçylaryna, tälimçilerine hem-de beýleki agzalaryna pul sowgatlaryny gowşurmak dawarasy boldy. Bellenşýäli bu ajaýyp ýeňiş Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamyň we arkadaly gahrman serdarymyň Türkmen sportuny dünýä derejesine çykarmak ugruna edýän tagalalarynyň aýdyň netijesidir. Mälim bolýary täze şägeriň futbolçylary çempionatyň kubogyna münasip bolup, Türkmen sportunyň şan şöhratyny belende götürdiler. Şeýle-de arkada futbol toparynyň turgunlarynyň ýurdumynyň dünýäniň sport giňişligindäki awraýynyň mundan meýlekde belende galmak ugruna tagalalaryny gaýgylmajaklyklaryna ynamylyrly. Arkada şägeriň futbol topary ýurdumynyň birinjilik ugrundaky bäsleşiklerde öňe saýlanmak başardy. Munyň özi täze şägeriň sport ulgamynyň maddi injamyň binýadynyň her iki zamanyň talaplaryna laýyk ýagdaýda berkidilenýär. Turgunlaryň taýýarlyk derejesiniň ýokurdygyny has aýdynlygy bilen äşkär edýär. Täze şägeriň futbolçylarynyň ýylygyna ýeňiş kazanmaklary, olaryň öňde goýulan maksatlary ýetmek ugruna edýän ihlasynyň aýdyň netijesidir. Futbol toparynyň ýol başlary we türgenleri ýokary derejeli türgenleşikler geçirmek we halkara bäsleşiklerine gatnaşmak ugruna ählamatlyklaryny döredilmegi üçin gahrman arkadamyda we arkadaly gahrman serdarymyda hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Döwlet derejesinde döredilýän mümkinçilikler bolsa ýeňiş kazanmagyň baş şertini emele getirýär. Arkada futbol toparynyň türgenleri gahrman arkadamyň ýeňiş kazanmak sizi bilen alkyşlamak biz bilen ýen parasatly jümlesinden uruklanyp halkary ýarışlaryny üstünlikle çykyş etmek ugruna ähli tagalalaryny gaýgylmajaklyklaryny ananyrdylar. Soňra arkada toparynyň gazanan taryhy ýeňişiniň hormatyna belet ruha wesenen aýdym saýla çykyşlara, joşguny tanslara giň orun berli. Aýdym saýlarda Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamyň başyna başlanan asly maksatlarynyň hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyň parasatly başçylygyny üstünlikli durmuşa geçirmegi bilen ösüşleriň belentliklerine tarap bede wady bilen anamy gadam urýan ýurdumyň ýeten derejesiniň hem-de milli sportuň was beterli. Medeniýet we sunga saatlarynyň ýakymly wadary ýurdumynyň turgunlarynyň halkary bäsleşiklerine gazanýan ýeňişleriniň arkada futbol toparynyň Aziýa Futbol Konfederasyonyň çağırş ligasynyň çempionu diýen derejä münasip bolmagynyň senasy bolup ýaňlandy. Türkmen futbolçylarynyň gazanan ýeňişiniň hormatyna gorulýan dawara elemaşar öwüşünde ferwerk bilen goşdy. Munyň özi ýurdumyň milli sportunyň belent derejeleri ýetmegi, arkada futbol toparynyň uly ýeňiş kazanmagy münasibetli gorulan dawaralaryň derejesini we ähmiýetini artdyrdy. Müň öwüşgün ışıklardan döreýän şekiller Köpetaň etegindäki ajaýyp künjekde ýerleşen täze şägeriň tyllaý agşamlaryny ýagtylandyryp, arkada şägeriň futbolçylarynyň gazanan ýeňişini eleme äşkär eden görnüşlere görli.